Paytaxtın ýokary okuw jaýlarynyň studentlary täze ýyly häkimetler tarapyndan guramalaşdyrylan çäreleri gatnaşyp geçirdiler. Ýaşlaryň en çemesi bayramçylygy öz maşgalalary bilen geçirmegiň ýerine sowuk howada ýady we aç geçirmäge mejbur boldy. Studentler 31 dekabrda saat 14:00-dan 1 ýanwaryň saat 1-ne çenli Älim din jalyş merkezinde geçirilen çäreleri gatnaşdyrylypdyr. Olaryň hemmesi bir meňdeş ak eşiginde häkimetler tarapyndan guramalaşdyrylan çärelere tomoşaçy bolmaga ýa-da Sowda merkeziniň daşynda gedilen çedýän adamlara gödökçülük etmek işlerine çekilipdir. Älim Sowda tomoşa merkeziniň öňünde ýurdun esasy arça agacy ýerleşýär we bu ýerde esasy resmi bayramçylyk çäreleri geçirilýär. Bu ýere köp adam barýar. Habarçynyň sözlerine görä paýtagtyň ýokary okuw jaýlarynyň we ýöridi okuw mekdepleriniň studentleri paýtagtyň beýleki ýerlerinde geçirilen ençeme çäre hem gatnaşdyrylypdyr. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gürrüňleş bolan paýtaktly studentleriň beren maglumatlaryna görä tas 12 sagatlap çärelere gatnaşmagy mejbur edilen ýaşlar geýiminden başlap özlerini alyp barışyna degişli ençeme talaby berja etmäge borçly bolupdyr. Ýaşlaryň ýüzlerine şatlyk alamatlarynyň bolmagy tapşyryldy. Ýüzi agras we gaharly görünýänlere okuw sinaglaryna pes baha goýulyp geljekde mugallimler tarapyndan özlerini hem gaharly garaljakdygy duýduruldy. Dip Aşgabatly student gurrun berdi. Öz denç gününi öz maşgalalary bilen bayramçylyk saçagynyň başynda geçirmegiň ýerine çärelere gatnaşmaly bolan ýaşlar özleriniň ören ýadandygyny we hatda netijede sirkawlanlaryň hem bardygyny gurrun berdiler. Ýaşlar ençeme sagatlap suwsuz we aç galypdyr. Studentler kış pasly sowuk giýjäni ençeme sagatlap ýeňil ak egin eşikli geçirdiler. Giýje birden soň olary umumy ýaşaýyş jaýlaryna goýberdiler. Studentleriň arasynda aç garna sowuk howada tümeglen, böwregini sowukladan hem bar. Dip Aşgabatly studentleriň bir näçesi bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda studentleri we mektep okuwçylaryny bayramçylyk dawaralaryna gatnaşmaga mejbur etmekdäbi onlar çyl bäri dowam edýär. Şu gedek Aşgabatyň häkimetleri döwlet tarapyndan guramalaşdyrylan dawaralara gatnaşmak talabyny paýtagtyň ýokary okuw jaýlarynyň studentlerine öňünden ýetiripdi. Şeýlede studentler paýtagtda geçirilen konsertlere tomoşaçy bolmagy we öz hasabyna bilet satyn almagy mejbur edilipdi. Studentleriň Watan Türkmenistan we diýer kinokonsert merkezlerindäki estrada tomoşalarynyň biletleri üçin 15 manatdan tölemeli bolanlygyny habarçymyz 30 dekabrda habar beripdi. Türkmen ýaşlarynyň resmi çärelere çekilmek mejburiýeti ýurtda täze ýyl bayramyny şowhunly bellemezligi we köpçülikliň üýşmelöňleriň döremezligi üçin häkimetler tarapyndan çäre görülen wagtyna gawat geldi. Bayramçylygyň öňýany paýtagtyň polisiýasy öýme-öý aýlanyp enatalardan öz çağalarynyň köçelere çykmazlygy we üýşmelöňleri döretmezligi hakynda dilhaty ýazdyrmak işini geçiripdi. Ýylaty bir gözegçilik astynda saklamagy bilen tanalýan türkmen häkimetleriniň izli-izine guramalaşdyrýan çärelerine köpçülikliň gatnaşdyrylýan studentler, mektep okuwçylary we büdjet işgärleri okuwdan ýa işden kowulmak gorkusy astynda talaplara boyun bolýarlar. Paýtagyň parahat 8 etrapçysyna täze jaýlardan öý edinen käbir hojuluklar köp gatly jaýlaryň hiliniň pes bolanyny aýdýarlar. Çygyly howada diwarlardaky sowuglar dökülýär. Gaýtadan awatlys islerini geçirmeli bolýar. Ýagyş ýagmyrda sowuk pök görüp diwarlar gupup başlaýar. Diýip bu etrapçadan jaýalan bir paýtagat Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Aşgabat şäher häkimleriniň jaýyp üçünçilik bölümleri bu sebäpde gurulan köp gatly jaýlary ýaňy ýakynda eýelerine gowşuryp başlapdyr. Jaýlara nowata ýazylyp köpden bäri guruluşyk işleriniň gutarmagyna garaşýan maşgalalar ahyr soňy özleriniň ipoteka esasyna öýedinip bilýänliklerini aýdýarlar. Köp gatly jaýlaryň hili pes, ýöne bir jaýda köp maşgala bolup ýaşaýan hojuluklar, ýaş satynjylar özlerine tünnek berilse qaýyl bolup araçylaryň kömegi bilen ipoteka alýarlar we täze jaýlardan öý edinýärler. Diýip paýtatly ýaşaýjy aýdýar. Ol ipoteka almak üçin hem $8-10 miň dollar möçberini araçlara pary berilýänini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Paýtatyň günorta günüňir bölegine gurulup ulanylmagy berilen bu jaýlar hil taýdan pes bolsa-da ýylat arasyna baha taýdan amatly hesaplanýar. Şonuň üçin bu jaýlar uly islegden peýdalanýar, adamlar uly höwes bilen öý edinýärler. Diýip Adatlygyň söhbetdeş aýdýar. Öý eýeleriniň bir näçesi bu jaýlara özleriniň 10 ýyl goly wagt bäri garaşanyklaryny aýdýar. Paýtatyň parahat 5, 6, 7 we 8 etrapçylar soňky 10 ýylyň içinde giňeldi. Bu sebäplerden esasan
yerli guruluşyk kärhanalary iş alyp bardy. Azatlyk radiosynyň habarçylary täze jaýlaryň guruluşyk işleriniň Aşgabat guruluşyk we Arkaç guruluşyk ýaly yerli kompaniýalar tarapyndan ýerine ýetirilendigini aýdýar. Guruluşyk pudugynyň habarly çeşmeleri esasan 2017-nji ýyldan soňra guruluşyk kärhanalarynyň işçi sanynyň azaldylygyny, guruluşyk işleriniň udagy çekip başlanyny aýdýarlar. Parahat 7 etrapçasyndaky ýaşaýyş jaý toplumlary 2015-2016-njy ýyllarda gurulup tapşyryldy. Parahat 5, 6 we 7-nji etrapçylar ören gyýtga wagtda guruldy. Diýip çeşmeler aýdýar. Yerli çeşmeler bu jaýlaryň beton bölekleriniň sepleşdirilmegi netijesinde bina edilendigini, betonlaryň guýulmanyny aýdýarlar. Öý eýeleri diwarlardaky betonlaryň sepleşýän böleklerine suwugyň gopýanyny aýdýarlar. Parahat 7 etrapça Aşgabat kanalynyň günorta ýakasyna, Baba Ananow we Ankara köçeleriniň arasyna ýerleşýär. Ýurdun iň ýeri bildiriş portallarynyň biri bolan tmkars.info saýtyna soňky bir hepdeniň dowamyny Parahat 8 etrapçasyna jaýlardan 90 goly jaý satdygy çykarylypdyr. Türkmenistan raýatlaryň ýaşaýyş aýypçynçylygy uly mesele bolmagyna galýar. Mundan öňür 2017-nji ýylda Aşgabat şäheriniň köşe obatyna jaýlary ýıkylan hojalyklary Parahat 7 we Parahat 8 etrapçylaryna salynýan jaýlardan öý paýlanypdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 1-nji ýanwarda Ukrainanyň üstünden Ýewropa barýan gaz üçinçiliginiň soňlanmagynyň Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin üçin uly ýeňliş bolanlygyny aýtdy. Putin 25 ýyl gowrak mundan odal Ortiýetiň prezidenti bolanyny Ukrainanyň üstünden Ýewropa geçen tebii gazyň muktary her ýylda 130 milliard kubmetrden gowrak bolýar diýip Zelenski X platformasyna aýtdy. Emma ol gazyň muktary nol diýip Ukraina lideri sözüniň üstüne ýetirdi. Bu Moskwanyň iň uly ýeňlişleriniň biri bolup durýar. Ortiýetiň energiýany yaraga öwürmegi we hyzmatdaşlaryny bihaýalyk bilen gorkulmaga ýüzürmegi netijesinde Moskwa iň bir girdejili we geografik taýdan elýeterli bazarlarynyň birini ýitirdi diýip olaýtdy. Zelenskiň bu sözleri öz ýurdunyň üstünden Ýewropa akdyrlayan gazyň togtadylmagynyň ideýanyna gawat geldi. Ortiýetiň döwlet gaz lähegi Gazprom Ukrainanyň üstünden geçen geçiriz arkaly Ýewropa iwerýän gazyny togtadýanlygyny oglan etdi. Sebebi Kiýew Moskwanyň 2022-nji ýylda başlan şoşundan odal gol çekilen tranzit şertnamasynyň möhletini uzaltmakdan ýüze gurdy. Bu gaz akymynyň togtadylmagy Ukrainanyň üstaşyr geçen gaz üçin edilýän tölegleri ýylda gelýän 800 milyon dollary ýitirjekdigini aňladýar. Şol wagtda bu gaz söwdasynyň ýatmagy Gazpromyň 5 milliard dollar töwereg bolan gaz satywyndan diýinjakdygyny aňladýar. Zelenski Ýewropa ýurtlarynyň köpüsiniň bolup geçen üýtgeşiklere uygunlaşanlygyny, ýöne Ukrainanyň we onuň ýaranlarynyň energiýa öwürlüşigi döwründe Moldowany gollamalygyny aýtdy. Moldowa aýdylmagyna görä şinnem bölekleýin Rus gazyna garaşly bolup galýar. Şeýle de ol Ukrainanyň Abbasanyň Ýewropa gaz üçinçiliginiň artmagyna umyt baglaýanlygyny, Abbasanyň saýlanan prezidentiniň 20-nji ýanwarda işe başlajak Donald Trump'yň bu mümkinçiligi eýýäm agdanlygyny aýtdy. Bazarda Ýewropanyň dürs hyzmatdaşlaryndan gelýän gaz näçe köp bolsa, Ýewropanyň Russiýa bil baglamaly bolmagynyň soňky alan netijeleri şonça-da tiz ýok ediler diýip olaýtdy. Gazpromyň 1-nji ýanwarda Telegramda oglan edilen gaz togtatmasy Ukraina şertnamanyň möhletini uzaltmajakdygyny bir näçe gedek aýdanyndan soň elbetde garaşlayan zatdy. Ýöne ýurtlaryň köpüsiniň Rus gazyndan el çekmek üçin eden köp ýyllyk tagallalary netijesinde Ýewropaly müşterileriň bu gaz kesilmesinden uly bir kynçylyk görmegine garaşylmaýar. Slovakiya, Vengriya, Awstriya we bir näçe Balkan ýurdy az mukdarda bolsa-da Ukrainanyň üstünden iwerilýän Rus gazyny ulanmagyny dowam etdirýärdi. Emma muňa garamazdan Rus gazy bilen işleýän esasy elektrik stansiýasy sebäpli Moldowa köp howpawanýar. Moldowan resmiler geçen ay Moskwa bilen Kiýew arasyndaky tranzit şertnamasynyň möhletiniň gutarmagyna garaşylmagy netijesinde adatda nasar ýagdaý oglan etdiler. Bölünji Transdnestr sewtinde ýerleşýän Transmilli Sewit elektrik stansiýasy 1-nji ýanwar güni ýerden ýapylmagy başlady we onuň operatory Tiras Teplo Energo Transdnestrdaky hassahanalardan başga ähli öýleri
administrativ binalara merkezi ýyladyş we gydgyn suw üpjünçülügini kesýändigini aýtdy. Bu sebäpden ýaşaýjylaryna oduny we kömüri nerden satyn alyp boljokdygyny aýtdylar. Şahsy zerurluklar üçin toka ýagaçlaryny, töňgeleri we guran şahalary ýygnap almagy ruhsat berilýändigini ýöne bu arada toka ýolbaşçylaryny öňünden habar bermeliligini duýdurdylar. Ýaşaýjylar elektrik stansiýasynyň öndürýän elektrik togundan peýdalanýarlar. Ýöne onuň näçe wagt elyeterli boljakdygy belli däl. Bölünji sebäpden ýolbaşçylary bar bolan kömür üpjünçüligine esaslanyp togun takmynan 50 gün bolup biljekdigini aýtdylar. Emma muňa garamadan Kişinewdaky Energiýa ministrliginiň işgärlerini çaklamalaryna görä tok 20 güne golay elyeterli bolar. Ukrainanyň Energetika ministrligi Rus tebigy gazynyň Ukrainanyň çäginiň geçirilmeginiň milli howpsuzlyk sebäpli togtadylanlygyny we bu çäre barada halkara hyzmatdaşlara habar berilendigini aýtdy. Biz Orsiýatyň gazynyň üstaşyr geçmegini togtatdyk. Bu tarihi waka diýip Energetika ministri Kermen Halyşenko aýtdy. Russiýa öz badarlaryny ýitirýär. Moskwa maliýe ýetkilerini çeker diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Sowet döwründe gurulan ilki sibirden Orsiýatyň Serhetýaka Suja şäherine soňra bolsa Ukraina gaz getiren geçirji 2022-nji ýylyň aýagyny deňiz astyndan geçýän demirgalyk akym geçirjisi weýran edilenden soň Rus gazyny Ýewropa akdyrýan iň soňky geçirji boldy. Belarusyň üstü bilen Polşa gaz getiren Yamal Ýewropa geçirjisi hem 2022-nji ýylyň fevral aýynda Russiýanyň Ukraina çözmegi sebäpli ýapyldy. Ýewropaly müşterilerin köpüsi Abaşa, Katar we Norwegiýa üpjünçüligine suwuklandyrylan gaz ýaly alternativ çeşmelere ýüzürdi.